alaykum merhaba tomoşaşlar. Bu sürpriz. Daşoğuz vilayetynyň Saparmurad Türkmenbaşy etrawynyň ýaşaýysy, ýani has takygy, ýürekleri, kalpleri bir-birige söýgüden dolu bolan iň bir agdyr, bagly ýaşaýan Maşgala Nurmurad aganyň bahar gelnejanyň mehriban, eýjezik ýani Maşgalaň ýekece perdendi aýmelegiň bugun dowlanyny. Allah zat bagtly Maşgala hiç haçan gözlegmesin. Nurmurad aga bahar gelneje mehriban gyýdyňyň ýaşy uzun bolsun bizem ýörüýte Atynanyň adyndan mehriban gyýdyny gutlap barýas we şol odan pursatlary meşhur Jeyhun Production ýadga geçirýär. Nurmurad aga edil häzirki wagtda daşary ýurtda zähmet çekýär. Nurmurad aga size de işleriňizde üstünlikler arzu edýär. Bizden uzaklaşmaň, bu sürpriz. Ene merhaban tomoşaşlar, görüşüňiz ýaly biz bu wagt Daşoğuz vilayetynyň Göndürgen etrawynyň Saparmurad Türkmenbaşy etrawynyň aralygyndaky uly ýoluň uğruna ýerleşýän Agoýly Dinjaz öýüne geldik. Nesip bolsa Aýmelek janyň dowlanyny şu Agoýly Dinjaz ýerine geçirilýär. Bärde biziň gelejegimiz, göz guwançlarymyz, çağıjyklarymyzyň bir göwünü şatlanmak üçin gowy şertler giňişleýin döredilen hemmäniň gapysyna bir döwletli ojagnaşlar ýaly şatlykly günler, toýly günler bolanda şu ýere gelip bellemegem size maslahat berýäs. Onda nesip bolsa hazır Atynanyň adyndan Aýmelek jany gutlarys. İşe gireliň, şol bagyt pursatlar üçin like basmagy unutma. Ene merhaban tomoşaşlar, Aýmelek janyň dowlanyny aýdym saz, şatlyk, şaglan şowgun bilen dowam edip duran eken, bize mädir baryp goşulşar. Ponlas a gozar. Hasta el piso. Assalamu alaykum. Aýmelek janyň bugun dowlan boluşy Göndürgen etrawyna ýerleşýän Agoýly Dinjaz öýüne geldik. Aýmelek hoş bulduk. Ýaşy uzun bolsun. Mehriban Atynanyň adyndan gutlap geldik ýörüýte. Daşary ýurtda işläp ýörän sen iň bir gowy günlerme, şowgu günlerme, ähli günlerme diňe sen üçin ýaşap ýörän mehriban kymla ýeri däpden Nurmurad agany bilen sana iň gowardylygy ýolýas, janyň sag bolsun, görjekdi we gowruk bolsun. Diňe bir süýçi gutlaglar däp, ana şol ýörüýte sağladyr üçin niyetlenen altıma sana sowgat getirdik. Yani geçen. Değerli sağ olun, uzak yaşa. Sağ olmasın için. Değerli sağ olsun. Yine Aýmelek jany mehriban däretiniň adyndan ýoldan sowgat
yüreklerimde destan arzularımda yanları. Bakarımızı ağzı başkalarına hissasan, gözden dilden Allah'ın gözü orasın. Uzak yaşasın sevgilim. Arkadaşım, yetişemeydim, farkında olalım, yaşlı büyük oldum, muhip, tavudum, iyiydi, hakikaten şimdi olayım. Tek öyle katma söyleyeyim. Tekrar böyle bir şeydi, bak böyle bir şey anlayıp hatırlatmayı istedim. Aynen benim. Maşin oğlum yaşım büyük oldum. En iyi şartları fikirleydi. En koymadı dedim olabilir. Bırakırım, veririm, yaşıma olsun, zaman olsun, içine derdine opalı, balıklı, ispi, kârlı, bir ol. Böyle mi? O da kârsa. Sonra bir tane aynı yaşlıyım, böyle oldu, benim yanımda mutluyum. Aynen yaşım. Yavrucuğum yaşın büyük olsun. Bizim yaşım benim okulda canlı okul, benim tam böyle falan neyine atanı parayla bir vakit. Kur'an'ı istedim. Nantayına şey oturmak niyet, anlamaya tavır tanrı takım. Benim öğrenimden vereceğim var. Benim yaşıma benim oldum, böyle oldum. Bir vaktılar derdim bile olmam, manevi ettim. Sana vakti sarılmış, ile böyle verip oldum. Bir vakit sarılmış, telefon pro, birden, telefondan vereceğim, sarılmış. Şimdi şu suyuculuk tortunu kesmekten, suyuculuk tortunu öğütü bakar gene zamanının nehvan kıyına, uzak yaşına. Nurran ağzının öğütü nehvan kıydı suyun payağına ne boş getirler var, şunun şuvak okap böyle. Hadi kız serpinler var yani. Uzak yaşa benim nehvan kıydım, sana yaştırayan büyük Allah'ın durmuşuna hiç saçan bolmasın alada uzak yaşa benim mehvan kıydım. Uzak yaşa yaşıma yaş koşulsun. Ömrüm oğudunla eğlen koşardın. Bu koşuyunu derden mutlak koşanlar uzak yaşa benim mehvan kıydım. Ezin bakarına fentin konuşası derden uğradın ömür ertesi. Derdisinin mıdan sensin erkesi. Uzak yaşa benim mehvan kıydım. Oğudun durmuşu dileyen sana. Allah soğut derin rişten bana. Derdin yine 100 yaş dileyen sana. Uzak yaşa benim ailelik kıyılmayı derden şeylere hoş getirler ve mutluyum. Bir yer sarpalayım da azayet hoş getirler şey. Uzak yaşa, onu suyuculuk tortun kesiyat mehvan kârâının ardından ailelik zanın 7 yaş doğma günüşü hayalına suyuculuk tortu. Sana yardım edeyim. Beni uzak yaşa. Sağ ol. Aşkım canı sağ olsun. Neyse, sınıfları sağ olsun bir zaman. Derdim uzak yaşa. Ben bakma uğrayıp yaşa. ilkinci.com Yılgır yene, yılgır sen yene de Baktın göz yaşı bolsun gözlerimde Yılgır yene, yılgır sen yene de Baktın göz yaşı bolsun gözlerimde Bugün doğulan günüm, kutlu yarıf dediğine Şu gün doğulan günüm, şartlanmalı bu gece Bugün doğulan günüm, kutlu yarıf dediğine Şu gün doğulan günüm, şartlanmalı bu gece
belli del her kim owadan her kim berdi her kim täzeten öwrenip gelen ýaly özüçe goşul ýasadı käbiri şeydip käbiri beýdip gelmedi köýde otyroda geýnip storieslara düşýäseydi storieslara kelle geýdik bolly toýdan galmajak bolu birden rusgadalla işden olaturan aýdasy gelen oktoýa giren duranok yerinde birem onu edip beyle durrun ber gelmedige içi yansın sana tinnel onu oňar ýaňsen gep gyýbat howuz bolsa arkalygyna ýüz ýaňsen wow Utlani, dolan günne utlani, hey utlani, yüzüp şaşıp utlani. Kimin doğulan onay bugün? Tapaudy yok oyna. Happy birthday, iyi ki doğdun, z dňom raždeni. Dolan günün bilen happy birthday, iyi ki doğdun, z dňom raždeni. Dolan günün bilen. Gel, koşul ya da tomaşa et Öye irgiden ona puşman eder Bize gen alya kefekiler Toya denne şey deyya bizinkiler Toyun çoğunu mihmana bağlı Oy, aydım çağda bağlı Bilen bilye toyu çay kamalı Son köp var, yadından çıkmaz yali Hemişe yaş, hemişe sardın Hemişe ovadan bol hasım Bugününe kutla täze yaşın Dostlar, çorular üşüp çaşın Utlani, dolan günne utlani, hey utlani, üşüp çaşıp utlani. Kimin doğulan onay bugün? Ene mehriban tomasoslar görsün diýaly Agoýry dinzas öýünde diňe bir ýaş kişiler süýnäl ýaş ullar süýnen bir birek bilen didarlaşyp birege arzuwlagy umytlagy aýdyşyp bir gowy şähtiň açmak üçin ähli mümkinçilikleri bar. Bizi şeýle gowy döwürde ýaşadýan Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadaly gahrman serdarymyza da alkışlar aýdýat zallary sag bolsun. Alyp barýan tutumly işleri elmidama rawaşyra beslenmeni beýik bir bardan dilege diýäs türkmen halkymyzyň zanlary sag bolsun hemmäniň agdyr maşgalasynda toýly güller, şatlykly güller köp bolsun.